Her bir musulmana bilmegi wajip bolan 40 parız näme? Bu wagtda alimlerimiz Kur'an-ı Kerimden we hadislerden esasy musulmanyň bilmegi we esasy ýerine ýetirmegi we ähmiýetli bolan 40 parzyny çykarypdyrlar. Şo 40 parzyň nämedigini aýtmak isleýän. Geçen sanamyň birinde Cebrail hadis bardy aýdyp beripdim. Şo taýda Peygamberden näme soraýar Cebrail aleyhissalam gelip adam şeklinde ýa-ni imanyň şertini, İslamyň şertini we ihsan barada sorady we çıkandan soň Peygamberimiz sahabelerine näme diýdi? O size diniňizi öwretmäne geldi diýär. Şo din bolsa ýa-ni alimleriň çıkaran şo 40 parzyny ýa-ni zatlar, olar ýeke-ýeke üstüne durup geçýär. Birinjisi ilki imanyň 6 şerti, ýani Allah'a, periştelerine, kitaplarına, peygamberlerine inanmak, ondan soň ahiretiň boljakdygyna inanmak we ýalgydyň we kysmatyň Allah'tan, haýryň şerin Allah'tan we ýalgyda we kysmata inanmak. Bu imanyň 6 şerti. Ondan soň İslamyň 5 şerti, kelime-i şehadetten soň namaz, zekat, orada we hac. 5 şerti. Bular näçe bolýar? 11 bolýar. Ondan soň iň muly ibadatymyz bolan, ýani namazyň 12 sanak pardy bar. Daşda 6, işte de 6. Daşdaky birinjisi hadasdan taharet diýär. Ýani okujak ýeriň arasynda bolmaly, soň nejasetden taharet, öz üstüň arasynda bolmaly. Hawa taharetli bolmaly. Ondan soň setre awret diýerler. Olam Allah Taala emredişi ýaly geyinmek, örtünmek. Ondan soň kıbla tarap bakmak, ondan soň wagtyň girme we niyet. Şu 6 sanawy daşyndaky şertleri, daşyndaky pardylar bolýar. İçindäki 6 pardy bolsa, iftitah tekbir, ýani Allahu ekber diýeninden soň kıyama durmak, namaza durmak diýär. Ondan kıraat, Kur'an-ı Kerim okumak we ruku, secde we kaide ahir diýilýär, soňky oturuş. Bu 6 sanawy namazyň içindäki rukunlary, pardylar bolýar. 12 başdaky imanyň 6 şerti, İslamyň 5 şerti bilen 11 bolsa, näçe bolýar? 23 bolýar. Ondan soň namazyň ýerine gelmek üçin iň muly zat näme? Täret, gusul we teyemmüm. Täretin 4 pardy, gusulun 3 we teyemmümün 2 san pardy bar. Ýani täretde näme diýär Allah Taala? Ýüzüňizi, eliňizi tirseňiz geçen, aýaňyzy topuklaryňyz geçen we ýuwuň diýär, birap kelläňizi mesledin. Ýani kelläň 4de bir mesletmek. Bu 4 sanak täretin pardy. O bizim 3 gedek gaýtalap ýüzümizi ýankyar, 3 gedek ýuwmamyz, onuň burnumuzy, aglymyzy 3 gedek çaýkamamyz, bu Peýgamberiň sünnetinden öwrenýär. Ondan soň gusulun 3 pardy bar, ýani niyet, burnu agly çaýkalandan soň bütün bedenine suw degirmek, bütün bedenine ýuwmak. Ondan soň egerde suw tapmasaňyz diýen näme Allah Taala Kur'an-ı Kerimde teyemmüm alın diýär. Teyemmüm bolsa niyet edilenden soň arasda toprağa elini degirip, o goluňa we ýüzüňe şonu mesetmek, ýani degirmek. Olam 2 sanak teyemmüm pardy we arassaçylyga degişli 9 pardy boldy. 29 näçe bol? 32 pardy boldy. Ondan soň insanyň wefat edenden soň biziň hani ýüzüne galanyň borçlary näme? O namaz okumak. Ýani cenaza namazy okumak. Cenaza namazynyň 2 sany pardy bar. Olam hem kıyamda durup, ondan soň ýankyalap dik durulany ýa-ni tekbirleri, ýani 4 tekbirini getirmek. Buň bilen 34 bolýar. Galan 6 sana bolsa bir açyk näme Kur'an-ı Kerimde kana ahlaga, emir bil ma'rufa değişil. Ýani käwir ýerlerde müminler diýär ta'muruna bil ma'ruf we tenhawna anil munkar. Olar gowlugy emrederler öz aralaryna birek-biregine we erwetlikden jaýdyrarlar diýär. Hawa. Yani gowlugy emretmek. Birinjisi, ikincisi erwetlikden jaýdyrmak. Üçüncüsü Allah Taala bir näçe aýatlaryny näme halal iýiçin halal zatlar ýeň we haramlardan uzak durun diýen aýatlaryna görä de halal zatda iýmek we haramlardan uzak durmak. Ondan soň Kâwr aýatynda da Allah Taala imandan soň we bil walideyni ihsana. Allah'a imandan soň öz ece kakaňyza gowluk edin diýip aýdy Allah Taala. Ene ata gowluk etmek 4 boldy. Ondan soň sıla-y rahimy kesmänem Allah Taala halanyk. Sıla-y rahim näme diýmek? Garnaşlaryň bilen ara bagyny goparmak diýmek. Garnaşlarla ara bagyny goparmagam
Allah-u Teala haranok. Şoň üçin garnaşlar araba goparmamak diýip aýdýarlar. 5-nji. 6-njysy bolsa ilim öwrenmek. Ilim bolsa, näme? Iqra bismi rabbikellezi halaq aýaty bilenem. Başda birinji ýynyň aýat bilenem gelýär we ilimyň gatkök bir ýerde näme? Allah-u Teala aýatlarda da, onu hadislerde de ilimyň ähmiýeti geçýär, ilimyň parzyýety geçýär. Hawa soňky bolsa şo ilimyň parzyýeti diýip aýdýarlar. Şeýdip şu 6 sanaق zat bilenem näme? 40 parz bolýar. Şo 40 parz we her bir musulman bilmegi borç, oşony ýerine ýetirmek üstüne borç diýip aýdýarlar.